Türk Hava Yolları şu ýylyň sentýabr aýynda Istanbuldan Türkmenistana 9 sany charter reýsini amallaşdyrmagy planlaşdyrýar. Bu arada Türkmenistanyň onlaýn neşirleri Türk Hava Ýollarynyň wekillerine salgylanyp 15-nji awgustda habar berdiler. Orient neşrine görä Türk Hava Ýollary 2-nji sentýabrdan 30-njy sentýabr aralygynda her duşanbe we anny günleri Türkmenbaşy bilen Istanbulyň arasynda charter uçuşlaryny amallaşdyrar. Neşir aviakompaniýanyň bu barada özüne elektron poçta arkaly habar berenligini belliýär. Bir taraplan ekonom biletiň bahasy $698, biznes biletiň bahasy $1495, 40 kilogramlyk goş biletiň bahasyna girýär diýip neşir belliýär. Türkmen portal neşiriniň çabydan Türkmen Hava Ýollarynyň sentýabr aýyndaky charter uçuşlarynyň jekme-jek gatnaw tertibine görä uçarlar Istanbuldan Aşgabat wagty bilen 17:00-da urap Türkmenbaşy şäherine 19:55-de barar. Türkmenbaşydan 22:25-de uçar Istanbuly urar we ol ýere gije sagat 1:50-de barar. Habarda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda adaty howa gatnawynyň täzeden başlanmagynyň ýakyn wagtda planlaşdyrylmaýanlygy aýdylýar. Sentýabrda charter uçarlarynyň planlaşdyrylmagy baradaky habar Istanbulyň halkara aeroportunda türkmen raýatlarynyň öňgörüli we edilmedik köp sanda ýygnanýan wagtyna we dartgynlylygyny güýçlenýän pursadyna gabat geldi. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda ýygyderli uçar gatnawynyň bolmadyk halatynda raýatlar diňe Türkmen hökümetiniň guraýan seýrek charter uçarlaryna garaşly bolýarlar we bu bar bolan islegi kanagatlandyryp bilmeýär. Käbir türkmen raýatlary gideri ýeri bolman Istanbulyň aeroportunda birnäçe aýlap bolýarlar. Istanbulyň aeroportunda türkmen raýatlarynyň ýagdaýy barada Türkmet boty hem habar berýär. Son dakika.com neşri 11-nji awgustda türkmen raýatlarynyň Türkiýe häkimetlerinden hususan da prezident Recep Tayyip Erdoğan'dan Türkmenistana gitmäge kömek bermegi haýyş edýän videosunu çap etdi. Iýul aýynyň başyndan beri Türkmenistanyň raýatlary Istanbulyň aeroportunda Türkmenistana ýygyderli uçar gatnawynyň dikeldilmegini talap edip birnäçe protest bildirdi. Hususan da 17-nji iýulda müňe golay türkmen raýaty aeroportda ýygnanyp watanyna gitmek üçin mümkinçilik döredilmegini talap etdi. Habarçymyzyň şonda beren maglumatyna görä aeroportda ýygnanan türkmenleriň basyşy bilen günüň dowamında Türkmenistandan ýene bir uçar iýerilipdir. Bu protestlerden soň türkmen häkimetleri raýatlaryny ýygyna gaýtarmak üçin tagalarlaryny güýçlendirdiler. Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryň watanyna dolanmak mümkinçiliginiň ýokdugy sebäpli duçar bolýan kynçylyklary barada resmi düşündiriş bermeýärler. Baralykda nägileligini açyçan beýan edýän ýurdun raýatlary Türkmenistanyň wekilleri tarapyndan ýygarlanýarlar. 16-njy awgustda Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna adam hukuklary boýunça türk aktivistleri bilen bilelikde baran türkmen aktivistleri türkmen resmiýetleri tarapyndan ýenjildi. Türkmen raýatlary elçihananyň üstü bilen prezident Serdar Berdimuhammedowa açyk hat iýermäge synanyşypdy. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýygyderli uçar gatnawy global koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda toktadylypdy. Öz çäginde COVID-19-nyň bardygyny kenide çenleri resmi taýdan inkar edýän Türkmenistan şu ýylyň maý aýynda ortaýada we Birleşen Arap Emirliklerine ýygyderli uçar gatnawlaryny böleklendi kelti. Daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň köpüsi Türkiýede ýaşaýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň resmi sanlaryna görä ýurtda 200 000-den gowrak türkmen raýaty kanun esasında ýaşaýar. Garaşsyz çeşmelere görä Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň sany birnäçe etse köp bolup, olaryň köpüsi bu ýurtda bir kanun ýaşaýar. Zenanları we internet çäklendirýän Türkmenistanyň aýal gyzlarynyň arasyna ilkinji hakaton geçirildi. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy zorlukly ekstremizme garşy görüş tagarlalarynyň çäklerini 12-14-nji awgust aralygynda zenan hukuklaryny we interneti berk çäklendirmekde tanqid edilýän Türkmenistanyň ilkinji aýallar hakatonyny geçirdi. Hakatony gatnaşyjylaryň ählisi Abaşanyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň howandarlygynaky 6 aýlyk Launch Life Coding taslamasynyň çägini öňünden web tagypalary we amaly programmalary işläp düzmegi öwrenilir diýip Türkmen portal.com neşri habar berýär. Bamaganyň Aşgabatdaky binasynda geçirilen hakatonyň maksady innovasiýa ideýalaryny döredilmek üçin platforma gurmakdan, maglumat tehnologiýalary pudagyny işlejek zenan işläp düzüjileri has köpeltmekden ibaret diýilýär. 2 gün dowam eden marafonu 35-den gowrak zenan programmist 9 topur gatnaşdy. UNDP Türkmenistanyň web saýty hakatonyň Aziýada
zorlukly ekstremizmiň öňüni almak üçin jemgyýetde durnuklugy ösdürmek global taslamasyň çägine geçirilendigini habar berýär. Birleşen Milletler Guramasy Ýewropa Birleşigi hyzmatdaşlygyna amal edilen bu taslama Ýewropa Birleşigi tarapyndan maliýeleşdirilýär. Abaşanyň Aşgabatdaky ilçixanasy Hakatonyň tehnologiýa dünýäsine gender dürlüligini ilerletmegi maksat edilýändigini habar berýär. Şu maksatlardan ugur alyp Hakatonyň dowamyny her topar üçin ýumuş hökmüne gender deňligini maksat edilýän we aýal gyzlaryň hukuklaryny hem-de mümkinçiliklerini işe okuw ýerleşdirmek arkaly giňeltmäge kömek berýän web programmasyny döretmek tapşyrylypdyr. Ýarşa gatnaşan aýal gyzlaryň hödürlän web taslamalar barada jekmejek maglumat berilmeýär. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň hökümeti hem aýal gyzlaryň hukuklaryny hem interneti berk çäklendirmekde hukuk goraýjy toparlar tarapyndan berk tanqid edilýär. Zinanlaryň arasyna hakaton geçirilip gender deňliginiň ilerledilýändigi aýdylýan. Şol bir wagtda hakaton bilen zorlukly ekstremizmiň öňüniň alınmagyna ýardam berilýändigi aýdylýan Türkmenistanda Facebook, Twitter, YouTube, Instagram ýaly iri sosial torlar, WhatsApp, Telegram, Viber ýaly iri messengerler häkimetler tarapyndan petikli saklanýar. Azatlygyň habarçylary türkmen häkimetleriniň internet toruna garşy alyp barýan ýowuz göreşiniň çäklerini ýurtda şu wagt içinde ulanjylar üçin yeterli bolan ýeketäk Messenger'ın IMO goşundusynyň ýeti çäklendirilip başlananyny 12-nji awgustda habar berdiler. Bu habar Aşgabatda zinanlaryň arasyna geçirilen hakatony badylygy berilen gününe gawat geldi. Türkmen hökümeti diňe bir interneti däl eýsem aýal gyzlaryň hukuklaryny hem çäklendirmekde berk tanqid edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen jemgyýetine ozalam gysylýan zinan hukuklarynyň aprel aýyndan bäri täze derejelere çykarlanyny, häkimetleriň aýal gyzlaryň daş sypatyny gödäwçiligi güýçlendirenliklerini habar berip gelýärler. Türkmen häkimetleri hususan aprel aýyndan başlap aýal gyzlara botoks etdirmek, gaş çekdirmek, kirpik tırnak uzaltmak, olary boýatmak, saç renkletmek ýaly aýal gyzlaryň daş keşbine serenjam bermek aladalaryny gysyp başlady. Azatlygyň habarçylary ýollarda aýal gyzlary saklap, olaryň dyrnaklaryny barlayan polisiýa işgärleri, büdjet işgärleri bilen ýygnak geçirip türkmen däpde suwlaryny gorap saklamak tagyrlalarynyň çäklerini emeli özellige garşy wagyz nesihat işlerini güýçlendirýän türkmen resmiýetleri barada habar berdiler. Halkara uramalaryň Aşgabatda geçiren zinan hakatony fiýinçilere görä zinan hukuklarynyň we internet azatlygynyň Türkmenistana kyn ýagdaýyna belli bir derejede gyýtaklaýan bolsa ünsü çekýär. Türkmen hökümeti ýurtda gender deňliginiň ösdürilýändigini aýdýar. Türkmenportal.com neşrine göre Aşgabatda ilkinci hakaton geçen ýylyň iýulunyna geçirildi. Aziýada zorlukly ekstremizmiň öňüni almak üçin çeýeligi güýçlendirmek BMG Ýewropa Birleşigi taslamasyna Türkmenistanyň 2020-nji ýylyň dekabryna badylygy berildi. Türkmenistanda haýwanlara rehimsizlik, iýdeksiz itleri we pişikleri ýok etmek işine amal aşyrýan gullyklaryň işgärleriniň olary tutmak we öldürmek üçin ulanýan aýlanç usullary bilen çäklenmeýär aktivistleriň soňky habaryna görä veterinariýa klinikalary hem haýwanlaryň ölýän ýerine öwürlýär. Aşgabatly haýwanlary goraýjylar itlere rehimsizligiň diňe olary tutmak bilen meşgullanýan jemaat hyzmatlary edaralarynyň işgärleri däldi. Eýsem haýwanlary iýdek etmek we lukmançylyk kömegini bermek ugrunda işleýän veterinar lukmanlary tarapyndan hem görkezilýänligini habar berdiler. Aktivistler Aşgabatda ýerleşýän veterinar klinikalarynyň biri barada görüň berdiler. Şäher veterinariýa karantini Yerevanskaya köçetindäki veterinariýa hastahanasyna ýerleşýär. Itler dar kapasalarda aç we suwsuz demir gözenegiň aňyrsyna tomuz çydap bolmaýan yssyda we gyşda sowukda karantine saklanýar. Olar gezdirilmeýär. Ýa-da aýlygynç. Dip azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly haýwan goraýjy aýdar adyryň efirde agdalmazlygy şerti bilen görülen aktivistiň sözlerine görä veterinar karantinine düşýän itleriň arasynda adamy diýişlen itler bar. Eger eýeleri alyp gitmese itleri zäherleýärler ýa-da demir bilen urup öldürýärler. Şonuň üçin lukman olary suw we adyk bermegi gadagan edip çydap bolmajak şertlerde ölmedik itleriň zäherli iýmiti topurmagyny isleýär. Aşgabatly çeşmelerimiz Yerevanskaya köçesindäki bu veterinariýa klinikasynyň itleri ýurtdan äkitmek üçin resmi namalary hem ýazyp berýändigini we onuň bahasynyň 500 manatlygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu agdalan veterinariýa klinikasyndan karantindäki itleriň saklanýan şertleri barada kommentari we maglumat almak üçin habarlaşmaga synançdy. Emma jogap alyp bilmedi. Bu aralykda aktivistleriň veterinariýa klinikasynda düşüren bir näçe suratlary el ýeterli boldy. Olarda itleriň dar we hapa kapasalarda saklanýandygyny görüp bolýar. Suratlary uradan haýwanlary goraýan aktivist çeýledýär.
Bu kiçicik it karantin möhleti gutormanka öldü ve yeni biri yaş alabay iti satın alındı. 2 hepde gaçyp atalgyda geçirdi ve daşowda bir maşgala iýerildi. Onun sözlerine göre gurrungy edilen alabay tohum itiniň soňky paly amatly bolupdyr. Bu it özüni yenjen eýetini diýişlen soň karantina düşüpdir. Soň bu it 10 gün karantinden alınman 15 günläp saklanypdyr. Sebäbi onu satyn almak barada gepleşikler bahasynyň üstünde uzaga çekipdir. Sebäbi Lukman bilen alabaýyň satyn alınmagynyň bahasy barada söwda edildi we ol 1000 manat sorady. Bu puly ýygnadyk. Soň hiç kim iti kabul etmek islemedi. Sebäbi hususy penahanalar garyp. Alabaý itler bolsa aýry-aýry kapasalarda saklanmaly diýen düzgün bar. Diňe Umyt adasy atly penahana kabul etdi. Emma ol ýerde ýagdaý aýylgynç. Köp it açyk meýdanda günüň astynda daňylygy saklanýar. Dip çeşme iki hepde saklanan itin soňky balynyň has amatly bolandygyny we onuň hor hem ysgynsyz halda daşow edilip halas edilendigini görüň berdi. Mundan başga da zatlyň habarçylary we aktivistler paýtagtyň jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň itleri we pişikleri awlamak üçin alyp barýan işleri barada habar berip, käbirleriň rehimsizligi bilen tapawutlanýanlygyny aýdýarlar. Ulitler wagşylar tarapyndan öldürilýär. Olary öldürýänleriň biri Hydar mundan öň 30-njy etrapçydaky bir kwartira bekanun girip öý çopon itini rehimsizlik bilen öldüripdi. Emma ol işden kowulmady, gaýtam ony giňden ulanýarlar diýip Aşgabatly aktivist 16-njy awgustda azatlyga görüň berdi. Fevral aýynda azatlyň habarçylary Aşgabatyň 30-njy etrapçysynda hususy ýaşaýyş jaýyna bekanun giren jemaat gulugynyň işgärlerini ol ýerdäki öý haýwanlaryny öldürenligini habar berdi. 28-nji fevralda ýerden bolan bu wakanyň birnäçe şahidiniň sözlerine görä baran 2 adam kapynyň gulpyny döwüp 3 pişigi we bir iti öldüripdir. Ýene bir ulity çoğunladaky angara ekidipdir. Bu aralykda habarçylar milli tinçileriň we Ýewropa Birleşiginiň işgärleriniň 18-nji awgustda Änew şäherindäki iki hususy penahana baryp görmegine garaşylýanlygyny habar berdiler. Onsanperwerlik missiýasynyň arasda aýak we ömür ber atly penahanalara baryp görmegine garaşylýar, emma Umyt adasy atly agyr şertli 3-nji penahana barmajagy çak edilýär diýip aktivist aýdýar. Ondan öň 1-nji we 10-njy awgust aralygynda Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti ýerli ilata öý haýwanlaryny iýdegi wagt edýän 10 günlük söýgü we hoşniýetlilik çäresini ygran edipdi. Kampaniýanyň bir bölegi hökmünde Türkmenistanyň raýatlaryny öz öý haýwanlaryna ýa-da eýsiz galan haýwanlara iýdeg edýän hekaýalarynda ýa-da Instagram ýazgylarynda suratlary hem videolary paýlaşmaga çağırypdy. Aktivistler haýwanlaryň penahanalarda saklanmagynyň hakyky şertleri bilen tanyşmak üçin çoğunludaky angara baryp görmegiň zerurlygyna ünsü çekerler. Angara barıp görseler gowy bolardy. Ýöne ol dowdoha hiç kimi salmaýarlar. Ol ýerde kapasalar ýok. Olar umumy bir ýerde köpçülikleýin helak bolýarlar. Dip adynyň agdalmalygy şerti bilen gürleşen haýwan goraýjy aýdýar. Aşgabatda tutulan itleri we pişikleri kabul edýän esasy ýer çoğunudaky zirdi bili gaýtadan işleýän zawodyň çäginde ýerleşýär. Haýwanlary goraýjylar bu angary itler üçin konslager diýip adlandyrýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri it pişiklere rehimsizlik baradaky habarlara resmi taýdan reaksiýa we düşündürüş bermeýärler. Şol buraktyn özünde de 26-njy iýulda ýurdun döwlet habar beriş serişdeleri itlere rehimsizligi gadagan edýän itleri köpeltmek we kinologiki işler barada kanunyň tekstini çap etdi. Mari welaýatynyň ýolöten etrafynda palta ýygym mögsümi başlady. Şu günler kärine ýeri bolan daýhanlar gowaça meýdanlaryna maşgala bolup gidip paltanyň gozasynyň açylyp agaranlaryny ýygnaýarlar. Şol bir wagtda daýhanlar bu ýyl palta hasylynyň juda pes bolandygyny, köp kärineçiniň ziýan çekýändigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Ýatlatsak adatça Türkmenistanda palta ýygymna resmi derejede sentyabr aýynda girişilýär we bu çäräniň başlanjak senesi hökümet tarapyndan yglan edilýär. Munyň bilen bagly Sebitlerde ak kerwen dabaralary hem geçirilýär. Biz soňky 3 gün bäri öýümizde mihman bolduk. Biz potrot ýerimizde agaç çöplerinden çatma ýasadyk. Özümiz we çağlarymyz şol çatmada gün ortanlyk naharyny iýip çaý içýäris. Biz ýer salkyn öýümizden gaýdyp giýişlik salkynda hem öýümizde dolanýarys. Tutuş günümiz palta meýdanlaryna
meydanlarında geçer deyip ýol ötönli bir kärenneçi anonimlik şertinde 16 awgustda gurrun berdi. Şol bir wagtda ýol ötönli paltaçy daýhanlaryň ençemesi bu ýyl paltanyň hasyllygynyň geçen ýyldakydan da pes bolandygyny, bar bolan hasyly halas etmäge çalışýandyklaryny aýdýar. Paxtanyň ýagdaýy erbet, potrat yerimiziň ýarysynda paxta çöpi öz-özünden gurady. Goňşy potratçymyzyň paxtasy tutuşlygyny gurady. Hatda ol ony orup, otuny hem satyp ýetişmedi. Biziň guraman galan paxta çöplerimiz hem gaty seýrek gögürdi. Olam gozalap, indi paxta görkezip başlady. Häzir açylan paxtany hojalyk bolup desine ýygyp almaga çalışýarys. Adam salyp ýygnadar ýaly paxtamyz ýok. Dip başga bir ýol ötönli kärenneçi gurrun berdi. Ol hasylyň pes bolmagyna ıssy howa şertleriniň we yerli resmiýetiň gowaça meýdanlaryna kadaly suw üçünçligini ýola goýmazlygynyň sebäp bolandygyny hem bellidi. Ýatlasak şu ýylyň iýun we iýul aýlarynda Türkmenistanyň dürli sebitlerinde anomal ıssy howa şertleri höküm sürdi. Käbir günlerde howanyň temperaturasy 48 gradusa çenli ýokarlandy. Şonda azatlygyň ýurduň dürli sebitlerindäki hususan da mardak habarçylary ıssy howanyň we ýiti suw ýetmezçiliginiň gowaça östürip ýetişdirýän kärenneçileri we daýhan hojalyk eýelerini alada goýýandygyny habar berdiler. Şonda habarçylarymız Türkmengala Bayramaly we Garawum etraplaryndaky köp palta meýdanynda gowaçalaryň boý alman guramaga başlandygyny hem aýtdylar. Ýol öten etrawynyň paýta meýdanlaryna göz gezdirsen gurap ýatan potrat ýerlerini gaty köp görse bolýar. Bu ýyl gaty bereketsiz boldy. Bu köp kärenneçe ziýan ýetirýär. Biz häzirden döwlete bergili çykjagymyza göz ýetirýäris. Dip başga bir ýol ötönli kärenneçi anonimlik şertinde 16 awgustda gurrun berdi. Türkmenistanda daýhanlar ekerançylyk ýerlerini döwletden kärennesine alyp, döwlet tawşyrygy esasynda oba hojalyk ekinlerini hususan da gowaça we buğday östürip ýetişdirýärler. Olar alan hasyllaryny döwletiň kesgitlen bahasyndan döwlete satmaga mejbur edilýärler. Galy berse de adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmakda berk tanqid edýärler. Şu ýyl Türkmenistanda 580 000 hektar meýdana gowaça ekildi we ondan 1.250 000 tonna paýta hasylyny öndürmek göz öňünde tutulýar. Türkmen häkimetleriniň soňky hepdelerde geçirýän hökümet maslahatlarynda paýta ýygym mögsümine toplumlaryň taýýarlyk görülýändigi barada aýdylýar. Ýöne onda ıssy howa şertleriniň we suw ýetmezçiliginiň paýta meýdanlaryna ýetiren täsirleri barada hiç ýyly mesele gozalmaýar.